Özbekistanda paxta yığımı mövsümi dowam edýär. Resmiler müňlerçe mekdeb okuwçyny we universite talebini paxta meýdanlaryna ýollaýar. Bir näçe günüň dowamında paxta meýdanlarynda 3 adam öldi. Soňky wakada ýüklügüniň içinde uklap ýatan oglan ýygylan paxtanyň Moskwanyň suwdy 8-nji sentýabrda şäher häkimliginiň geçirilen taýlawlarda boldy diýilen tez galplyklar bilen bagly iýse ýatyrdy. Bu iýs häkimligi dalaşadan opposisiýon dalaşgar Alekseý Navalny tarapyndan gozulupdy. Tez berilýän netijesinde Kremil tarapyndan goldanylan Sergey Sabyaninyň ýeňiş gazanandygy eýlan edildi. Nawalnyň wekilleri suwdyň netijesine şikaýat etjekdiklerini aýdarlar. börddəki İrkutsk şərddəqalimlar Rusiyanın ılımlar akademiəsində kesirilmə gözəündə tutilən reformulları qarçı protest kesirilər. Reformular devvə domuz tarından ıqrar edildi. Ədər kanun tatlama parlamenting yoxorku öyünə terilir we prezident uğradular. Alimlar reformulların Alpariya nişlərini yetir bilcək onoyısı təfilərindən Xatiy əərlerr. Ermenistanda bir tanyalı rok aydımçı Iyan Gilan Güyümerde tazedin gurnolun saatçılık mektebin açılış davarısına atnaşdı. Bu mektep Ermenistana kümü uçün rok, atlı xayrıq tan çayarların dovamında yığınalan seristilerin hasabına guruldu. Bu 1988-nji ýylda -19 Ermenistanyň demirazygynda bolan ýer titremeden soň döwran wiranyçylyklary aýrmak ugrunda gurnaldy. Gümriniň käbir bölükleri şondan bäri harawçylykda ýatyr. Sizi gündeňde ýa-da öker bilen